40 yıllık kakınna. 40 yıl geçipdir yaşlık aşakta. Aşakta galypdyr mekteplik yıllar. Ýatlasaň ýaşaýyş süýji ýaşlykda. Gülleriň bal güni mekteplik yıllar. Mektebiň formaty başgadyr başga. Alysda galypdyr jywan ýaşlykda. Terbiýe bilimi öwreden muallim kömekçi bolupdy durmuş başynda. Gözeller çykypdy her seher ýana. Bollular bagtyar tämiz maşgala. Oglanlar söýledi söýgüden gala. Bagtyar ýaşywan täzin maşgala. 40 yıl geçipdir dowamly günler. Yetişdi oglanlar ajaýyp gyzlar. Çağalar ýatladyr jywan ýaşlygyň. Aşakda mekteplik yıllar. Ýaşaýyş dowamy uzakdan bolsun. Elmadan bagtyar yürekler gülsün. 50 yıl, 60 yıl dowamlar geçsin. Ýaşaýyş yüzleri nurlaryny seçsin.